Bismillahirrahmanirrahim. Wagdaga dogruluk. Geley sadık kıldan sıdkılafın. Ölüyünçe kılmağıl wagda khilafın. Geley sadık yani tasdiqlayan, dogry urlayan, Allah Taala'nı bir bölüp Rasulunu hak bilen, gel ey sıdık kılın sıdkılafın, dogurçulluk lafın ettin, gurrun ettin, dogurçul boljak bollun. Ölüyünçe kılmağıl wagda khilafın. Wagdaňa ters etmegin, ters kılmagyn. Hilaf etken zebunlardan zebunnur bu dünya ve o dünya sernigunnur. Wagdatyny terslik eden zebunnur diýeni hardır, pesdir. Bu dünya ve o dünya sernigunnur. Ser diýeni baş, nigun diýeni başaşak. Şermen nedir? Halayık aldı da kutah zibannur, Huda dergahide andan yamannur. Halayıkın yanına kutah diýeni gysga ziban diýen dili gysgadyr. Allah Taala'nın yanına onnanım yamandır. Hilaf etsen eger aygan sözüňden, gider erkeklik adyny özüňden. Inni erkekmi diýip görme, ay diyen etmediğine oğlanlar, hay sen näme kenin diýmýärmi? Şu şey diýildi işte. Zebuni de har pesidi. Dede qyğacı destarından artık senin yok bolgonuň barından artık. Dede diýäniň gyrnagyň başyndaky örtü. Qyğaş diýäsler. Alından ýaly zat diýildi. Destarından artık ol ayarlan qyğaş sen selläňden artık. Sen diýen wadaňda durmaýan bolsaň, senin yok bolgonuň barından artık. Sen wada berip durman günah gazanyp berenden yok bolup gitsen günah azrak bolup yok bolanyň artık sen. Çıkarmagıl agazdan kılmasy işni, kılırmen diýme gollan gelmesi işni. Etmejek işini agdyňdan çıkarma, olundan gelmejek işiňim planzat edermen diýme. Agazdan çykdy söz, gaýtarmagıl gaş. Egerçe gitse hem ol söz üçin baş. Diýenden soňny näme bolsa ilki diýme de, oňarmajak zadyny. Diýenden soňny ýerine ýetirjek bol. Gerek ermen diýgeniň wagdasy düz, eger düz bolmasa annan kömül öz. Men erkeklerin diýip beren kişiniň wadasy dogry bolmaly. Eger wadasy dogry bolmasa ondan kömül öz. Ayır yol. Yaqin bilgilke tüzlükden asani, erenler allılar oňgolga ani. Anyk bilgin şol tüzlükden gönülügünden asany tayak gösgönje bolansaň erenler, pirler, ýaşullar allylar oňgolga ani. Onu sağ goluna alnýanda gönü bolansaň alýandyr şony. Sen gönü bolmasaň sağ gola geçmersiň senen. Hususan tüz gerek il ygtymady, bolurmy eger hiç mescit ymady. Hasem gönü gerekdir iliň dayanyan adamlary, iliň dayanjy ket hudasy. Bolurmy eger hiç mescit ymady, mescidin diregi qyşyk bolarmy? Sütüni. Sözün bozgan kişi bozmasmy iman? Ölümse birle kılma ahd-ı peyman. O sözün bozan kişi imanını bozmazmy? Ölümse birle kılma ahd-ı peyman. Ölümse diýen maslyk. Ol kimse diýen nusgada var. Ol kimse gowrak ýalypdyr. Taýda aşak nemeligini tersligini de bir zat ýapdyr. İmanı bolmady kafir, ölü we maslakdyr diýipdir.
Şu iman yok yanat diye. O iman yok yanat diye şu Ronoktan bir başka yerlerde dedim şunu mendeş burada geliydi keyfete kurunu diyen ayetin nimetine Euzu billahi mineşşeytanirracim. Keyfete kurunu billahi ve kuntum emvaten sümme ahyaakum diye nahili keyfete kurunu billahi Allah Teala küfür ediyenler kuntum emvaten ölüdünüz siz yani siz imanınız yoktu imanı getirdiniz diyen nimeten bari al şu taydada. Ondan bulun şu bozmasını iman niyanem imanı olmadık masık bile dendir. Ölü olluğu deydi de. Yani ölüdünüz onu diyiretmedi mi diye. Şu tayını şu vururman var mı kadiyadım. Öyle. Sizin bozgan kişiyini yaxşı erler kusup kayta ani içhunça deyirler. Kusup izine kusuğunu içeni alaktır sözünü bozan kişiye adamlan diyani. Kayı tayyip kişi içkey kayını kayıdan tiyirik sen kalmağıl ahdın teyiden. Kay tayyip kişi haysi bir yaxşı kişi içkey kayıdan yani kusuğundan. Tüzülü adamlar kusuğunu izine içmez diye. Ahdin pozyan kusuğunu içeni alak kolu sen onu da düzülerde ne bolulecek del. Tiyirik sen kalmağıl ahdın teyiden. Sen diyiru altında madem tahayyenittir. O diyirliğin devam ediyençe sözün izinden, peyinden yani izinden, ahdin izinden kalmağıl. Mebada üssün akvalım ukudum tökülüp kalmağay yığgan nukudum. Mebada şanı Arapça orada yattır okuyacak olayın. La tenkuz ahdeke madem tahayyen. Sen diyirken ahdin pozmağın وَلَوْ نَقَلْتَ اِغَرْتَ بولسان sen لَكَانَتْ تَاغَتُكَ هَبًا onu eden tağatın boş olur, mensuran, dargan olur, mensuran ve tağatlar ında ahliha ve tağatlar tağat ediyenlerin yanına ken nukudi, pulları yağılır ında tüccari, tacirlerin pulları yağıl, tağat ediyenlerin tağatı şolan pullur, lil iktisabi bil keddi fiha, kazananları için şon ağır zahmetler bilen tüccarlar pullarını ağır zahmetler bilen arkasına dağdalıp kazanayan bolsalar tağat ehlinin ediyen tağatım şolar yalık zahmet bilen kazananlar onu nebada üssün akvalım ukudum sözlerini akıtlarını şertnamelerini tökülüp kalmağa yığgan nukudum diyen sen nukud diyen ana üyüşüren pulların nuhudun diyen nüskoda var deyiptir. İvadet tağatçılığın yanına da nuhudun işiren ivadetlığın deyiptir. Hikayet. Halil oğlike İsmail'dir ey Sa'd, ani yadet Tanrım sadıkul vaad. Halil oğlu İbrahim, Halilullah, İbrahim aleyhisselamı Halilullah diyorlar. Onun oğlu ki İsmail'dir ey Sa'd. Ey hoşbat Halilullah'ın oğlu İsmail aleyhisselam'dır. Ani yad etti Tanrım sadıkul vaad. Allah Teala Kur'an'ı onu Meryem suresinin 54. ayetinde şey deyiptir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِسْمَاعِيلَ إِنَّهُ كَانَ صَادِقَ الْوَعْدِ وَكَانَ رَسُولًا نَبِيًّا deyip onu sadıkal vaadi sadık bolğucu vaadetine deyip Kur'an'na İsmail aleyhisselam yad etti diye. Anın sadıklığın ey adami zat kılıptır bir hikayet kılğucuyat. Onun sadıklığını ey adam zat bir hikayet kılğucu onu aşağını şey deyiptir. Qila huwa Nasiruddin ibn Burhanir Rabghuzi. O kısasılenmeyen yazan adam şey. Şol hikayetine yad ediptir. İsmail aleyhisselamın vaadetine sadık bolşakına. Varır erdi o şol şehbir tarafka. Yoluktu mümini ol başerefke. Bariyad ol şah
bir tarafga Mekke'den Filistin yurduna bir yer baryan eken İsmail aleyhisselam yoluktu, sataştı mümini Abdurrahman adlı bir adam, bir mümin sataşıptır o bağ şerefke. Ol şerefli insana İsmail aleyhisselamı. Avrayl insanı. Diydi dursan bu yerde eyni gukar, öyümde yağını bağlı işlerim var. Diydi İsmail aleyhisselamı şu yerde bir adacık karıştam, eyni gukar, ey koğuy işli adam. İsmail aleyhisselam, öyümde yağını bağlı işlerim var. Öyümde birazcık işim var. Şutayda bana birazcık karıştam. Barıp gelsem, koşulsam sizge men bağ. Min bağdan deyiptir, men bağdan deyiptir. Tural deyip vağda kıllı, sağda kılvat. Barıp öye var, birazcık işlem var, şoları edip gelsem, koşulsam sizge men neydi, men, Türkmençe men, bağıp ondan son, ya da min bağıp deydi, minem dandır ne Arap dilini öyle mi? Ondan son var gelemden son benim sizle koşup gidecek diyen morçemli. Turay deyip vada kıllı sağda kılvat. Bu durur karışarnıydı. Gelir men deyip karşıdan gitti ol kes. Unuttu vadasını bollu gelmez. Gelir men deyip yanından gitti ol kes. Ol beşer. Yine de unuttu şol beşer vadasını bollu gelmez. Yadından çıkar bunu gelmeyen bollu. Kılıp men vada deyip ol sahibi raz, o yerde 6 yıl olturdu kış yağ. Men vada verdim deyip ol sahib raz, ol vahiy eyeti Peygamber İsmail aleyhisselam, o yerde 6 yıl olturdu kış yağ. O şol vada unutkanının güzari, yetişti 6 yıldan sonra bari. Şol vade etini unutup öyleyden Abdurrahman adlı adamın yolu güzari yetişti 6 yıldan sonra bari. Yine kayta şotaya yolu düşeydi. Kötenin yolu düşeydi. O şol vade için turganını billi, uyot bade bile tuttek yıkıllı. Barıp görse şol beren vadası çek İsmail aleyhisselam şotayda doğurmuşsun. Görünün şonu billi, uyot bade bilen, utanç yeli bilen tuttek yıkıllı. Ağızdan defter ağzarın açtı, ağzıdan defter ağzarın açtı, dürü eşkin ayak astığa taştı. Ağzından defter ağzarın uzurlar, bahanalar, sebeplerini açıp aydıp başladı. Dürü eşkin göz yaşın dürlerini ayak astına taştı. Zebihullah ana lütfetti çendan, aydı çün kunça güldek bağıcı handan. Edi çün kunça. Zebihullah diyen İsmail aleyhisselam'ın adı ol. İsmail aleyhisselam'ın lütfetti çendan köp mehrivanlık etti ona. Sonra da edi için kunça güldek, gülün kunçası yağlıdı ona. Bağ handan açık yüzlü ollu gülmek açık yüzlü olmak bağının kunçası yağlak açıldı ya ama sonra da sıcık tilini ana sarf etti için bal ine vada ine afu ine hal yine sıcık tilini ona sarf etti için bal yağlı sıcık dillerini sarf etti uzurunu kabul eden olmağı için inha vadana vefa olmağa ine şun yağlı inha afu ondan sonra ine bağışlama ve ine şun yağlı ine hal inha vada afu halip muna diyerler diktir. Kişinin vadası kim bolmasa rast muhabbet ahdin andan kılma derhast. Kişinin vadası doğru bolmasa onu Allah Teala'nın muhabbeti ahdini andan kılma derhast. Ondan isleme Allah Teala'nı söylemek ahdini ondan tamam etme. Vadası yok bolsa, vadasında durmayan bolsa. Aşanma ayganiga ey xaratmen
eger çendiki ol yad etse sevkent ol wadasyny durmayanın aydanına inanma ey xaratment ey aqliyesi eger çendiki ol yad etse sevkent egerde kasam edip antişte de sevkent diýdi parça kasam diýdi kasam işte de inanma wadasyna wefa bermeýän bolsa onu dogry däldir o eger tüzlük bile berpa bolursen elif tek can içinde ja bolursen eger dogurluk bile sen berpa ayak üstünde durursun dogurluk bile durursun elif tek can içinde ja bolursen can diýip ýazylannaky elifin ortasyndaky dik duran elifi görýärmi şoň ýaly näme diýipdir yerleşersin ja bolursun yerleşersin ey tekuni mahbuban indal halaiki inni can nilen her kim canı özüne gowda bilýärmi şu canım elif nun şu canım orta tarafına elif yerleşipdir inni sen eger özüň düz bolsaň onu şu canın içindeki elif ýaly her kim canını gowurşýar senem gowurar diýdi öz canını özüň gowurýarmy ana şu canın içindeki elif ýaly ilen seni gowurar diýdi eger keç bolsa eshalym budun dep qalur sen bil qan astyna nun dek eger keç bolsa eger kej jalyalar keç egri bolsa eshalym sen işlerin budun dek budun yani lafz dal waw nun her üçüsi egridir dun ýene dala megri wawa megli nuna megli özüň egri bolsa fıgylyň egri bolsa şu dun naklar ýaly dal ýaly waw ýaly nun ýaly özüň egri bolsa hemmesi egri har qalur sen belki qan astyna nun nek in janyň ortasynda elif ýaly we qanyň amyzyna nun barda in qanyň astyna nun onu qan görenne hile erwet görýär ony gaşyň çykyp gan näme ne ýokarny şey diýipdir ey testekruhu wala yuhibbuka kullu man ra'aka yani mekruh görürler we seni gowurmazlar her kim seni görse diýär gan görür näme gaşyň çykýar beýlesine urulýar kılıç başyňa gelse aýma ýalgan ölümdündür beter çünkü uyalgan utonan neydi? Eger yalgançylykda ötse atym, kıyamet günü çık bolgoy uyatym. Eger yalgançy käzip kezzaplikda sen adym geçti ýazylsa, kıyamet günü çık bolgoy uyatym. Onu nähili utanjyň nähili bolarka. Nejis murdar emes yalgançylykdan musulmanlarga şermet buqulukdan nejis murdar emes yalgançylykdan nejis diýani nejisem murdar däl murdar üstüne maslyk goýupdyr nejis murdar emes yalgançylykdan taýda başga da belläpdir musulmanlarga şermet buqulukdan taýda nejis murdar emes nejisem erwetdärler yalançylykdan niýsem boljak nejis maslyk emes ay bilmedim onu nejis maslyk diýenim bolsa ahmar yalançylykdan şo nejis maslygam erwetdärliýeni albir hile bolsa ahmar şeriat hükmü birle eyni guray gehi için sizni hem könglüňe kıljay şeriat hükmü birle eyni guray ey ýaşy raýly gehi käwat çyn sizni hem könglüňe kıljay ay käwat sen yalan eder çynam bolsa ýöne ýüreginde saklada ýör sen gurläp ýörme kema qala aleyhissalatu vesselam men kana yu'minu billahi wal yawmil ahir falyaqul khayran aw yaskut. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr kim
men kim Allah Teala iman getirýän, ahiret gününe inanýan bolsa, felekul hayran ya hayır urlatin, evliyeskut ya dumu otursun. Nemineni yamannidi şehidin, suhançın bolsa hem bolma suhançin. Nemime diýen şugulluk gepgezdirmek. Onu yamannidi şehidin, dinin şafi Peygamber aleyhissalatu vesselam suhan çyn bolsa, suhan ýani gep, çyn ýani dogry, söz dogry bolsa hem bolma suhançin, gep gezdirýän bolma, dogry bolsa sen gep alyp oň ýanyna ekip beren bolma. Ýaşy ýollaş. Geley azım eger bolsaň safarda, rafiq tap tariq pur hatarda. Geley azım, ey qasyp, ey niyet etgüji, eger safarda bolsaň, eger safar niyet, ey kişi safar niyetini edýän bolsaň, rafiq tap tariq pur hatarda. İlki yollaşymy tap, tariq yolla pur doli hatarda. Er-rafiq sümmet tariq diýipdir. İlki yollaş soň yol. Bu safar dünýä safary bolsun, ahiret safary bolsun, ilki sen yollaşyň weldi. Özüň bilen reňkdeş, özüň bilen kelledeş, yollaş, ugurdaş weldi. Gerektir er köngüllük ýaşy hemrah, refaqatga yaramaz her qaýuwa. Gerektir özüni köngüllük, özüne yarayan yürekdeş ýaşy hemrah, ýaşy yollaş, refaqatga yaramaz, yollaşlyga yaramaz her qaýuwa, her bir gowşak sana yollaşlyga, safarda yollaşlyga yaramaz. Neçik gün magzyny janyna tutar pust, muhabbet ýolunda anda gerek dost. Neçik gün magzyny janyna tutar pust. Magzy diýen magzy, pust diýen gabagy. Neçik gün magzyny janyna tutar pust, hozyň gabagynyň magzynyň, hozyň gabagynyň magzyny saklaşy ýaly bir-birine ýelmeşip duran. Neçik gün magzyny janyna tutar pust diýär. Gabagy bilen magzy nädip? Eger mugram bolsa içine girip ýelmeşip ýatýar. Muhabbet ýolunda anna gerek dost. Inha muhabbet ýolunda dost şolar ýalak gerek. Şu gabagy bilen magzy ýalak bir-birine ýelmeşip duran gerek. Özüni kul yarın sultanı bilse, özüni ten rafiqın canı bilse, özüni kul bilse, yollaşını sultanı hakimi bilse, eyyeti bilse, özüni ten bilse, rafiqını canı bilse, can özünden öňde goýsa, ayağa eger tegse, degse tikani, kadalgança gözi we bilse ani. Ayağına tiken negse, tiken, gözüne çümen ýalak bilse, öz gözüne dürten ýalak görse. Tawuk geldegse yollaşy ýüzüge, eger gollun gelir, alsa özüge. Tawuk yellegse, eger gollun gelse, başarsa özüne alsın şonum. Şolar ýaly adam bolsun yollaş. Ana gelli diýen tiri belaga kılıp canın siper tutsa araga. Ona gelli diýen tir diýen ok bela, ona gelen bela okuna kılıp canın siper diýen kalkan tutsa araga. On bilen arasyny özüni. Yaman yollaş erer üçin mar efqi, zarardan özge ýokdur zerre nefqi. Efqi diýen ay yılan näçe ýylla, 100 ýylla näme bolýar, 1000 ýylla ajdarha bolýar, näme şu efqa diýen bir yaman uly yılan, yaman yollaş erer üçin mar efqi, şu efqa ýylany alşa. Zererden özge ýokdur zerre nefqi. Yaman yollaş diňe zeleli diýär, hiç peýda ýok diýär, şu 100 ýyl ýaşan näme ýaly.
90 yaşandan soň diýipdir oşo. 90 yaşanyna efra bolýar 100'den müňe çen lajdarha bolýar diýipdir. Hay bolýar. Tutup daim ilanyň gowrugyny niçük diljem etersen buýrugyny. Sen yaman ýollaş bilen bolsaň tutup daim ilanyň gowrugyny, ilanyň gowrugyny tutup duran ýalak bolup niçük diljem etersen buýrugyny şey diýipdir. Ey, keyfe tu'adda emrullahi ta'ala ahidan lizen bil hayyati. Allah Teala'nın emirlerini yerine yetirsen ilanyň gowrugyny tutup durkan. İstemesini laýyk. Yaman ýollaşma mene şoň ýaly. Yaman ýollar sen Allah Teala'nın emirlerini ettirmez ol. Oňa gitjek ýeri başga, sen gitjek ýerin başga. Yaman bolmay welikin bolsa nämer, gowrug surat erer, kılgıl köngül şert. Yaman bolman ýöne namart bolsa, namart. Mert diýmek erkek diýmek, nä diýmegen dälliýme, onu erkek dälliýme bolýar. Bizim namart diýenler nämert ol. Nämert diýen onu sen erkek dälliýligi. Gowrug surat erer, kılgıl köngül şert. Oň bilen ýollaş bolma, oň bilen ýüregiň sowjak tutay ol, ýöne surat da ol. O ýollaş däl o. Ölükdir bolmasa her kimde görde gör agoli han ikincisine makal. Tirilmezdir götürgen bilen mürde. Ölükdir aşağını şey deyip meyitin ve in lem yekun fil kabri. Ölükdir bolmasa her kimde görde. Görde olmasa ölü bollugydyr şoň diýdi. On ýokarynda da ölükdir bolmasa hem kimse gördüm ya şerhine göre şeyle. Hay bolýar. Şo görde bolmasa ölük bollugy tirilmezdir götürgen birle mürde. Ol ölü bolsa görde bolmasa ölü bollugy bolsa senem onu safara ýanyň alyp götürip gidenin bilen onu mürde ölü diýene diýilmeýär diýipdir de. Bäde şey enesiydi bilen gönülmedik, gölesiydi bilen gönülmez diýipler. Odol ölüp bolsa sen safara giden diýiljek galar. Emes ärniň nişany irişu alet, nişany himmetu, gayret ve halat. Emes ärin erkegiň nişany riş, sakkal ve alet. O satanyň arasynda qyzat bilen sakkaly erkekligiň alamatlarıdır. Nişany himmet ve gayret ve halat diýipdir. Aşağına himmet diýeni ahiret işlerine himmet, mütevekkil ve alim ve halim ve dogry sözli, dogry fehimli bolmagdyr. Hal bolmagdyr. Gayratly bolmagdyr. Şuňalap ehline, aýalyna bir zadyna. Hene erkek diýilýän şok diýipdir. Yan kıyatlar bağırlara kasar, kıynırlar gördür. Ay, so pallayara ol kisi Omar kadan molluğu da elliyipdir. Böyle şansına kası da yeni yadır. Hikayet. Sagidu saat kıldı ahtiyari, safar bolli alarının ihtiyari. Sagidu saat diyen aşara-i mübeşşireden ikisi de deyiptir. Aşara-i mübeşşire diýilýän Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin 10 sahabasyna cennet bilen buğuşlanlarynyň içinden neyipdir şular. İkisi yollaşlyk ahdin etdiler. Yollaş bolarlydylar. Safar bolly alarynyň ihtiyary. Ol ihtiyar edip alan zatlary, islam zatlary ömürleriniň köplerini safarda geçirenmiş diýe. Dili ujandek edi ol iki agah kazadan akdylar derýaga nägah. Dili ujandek yürek bilen can bilen jandek edi ol iki agah. Bir-birine dostlukda, muhabbetlikde yürek bilen can ýalydy. Kazadan akdylar derýaga nägah. Kaçtılar
Gulzum deryasyna, Bahrul Ahmar diýerler ol Araplam ýanyna. Şoňa gaýytçy var ýa-ka elbetde gaýyk bir rivayetde gaýyk ýykylyp demek deşilip ýykylyp tarapmy tuwaga çypdyrlar. Bir rivayetde ýa minen soňlar gaýykçy ýöne turmagyna kureklen diýip oňa medip bir ýerine kurek berýär zat diýip dursaýdy. Iki rivayet banka diýen. Böyle bilindi biz şu gaýygy ýykyldy derýa gaçdyň alýar. Kazadan akdylar derýaga näge. Birisin tuttu mellahi oşol hal diýdi koýul meni yarım golun al. Birini tuttu mellah diýeni gämiçi oşol hal. Ýykylandan birini tuttu ýanky näme taýagdatdy kuragdatdy me tut diýdi. Diýdi koýul meni o yarım golun al. Yo men goý bar on tut diýipdir. Muny goýdy any üçin tutdy mezbut, bu hem aýdy meni goýgul any tut. Muny goýup onu saklady bolyn, bulam aýtdy, yo men goý ber on tut diýdi. Tamaşa kıl, alardan ahtiyari, ine kavli dürüstlerini, ine kavli dürüst erlerine kâri. İnha seyret bir yar yollaşlık ehdini bulardan tamaşa et. İnha gepi dürüst erlerinin kâri ediyen işi şungalak olmalı. Ümit ve korku. Geleyten bol hemişe ilticada devamul umri bol havfu ricade. Geleyten bol hemişe ilticada. İlticada yani Allah Teala'ya sığınmakta ol. Eûzu billahi di. Allah Teala'ya sığın hemişe. Devamul ömrün devamına bol havf ve ricade. Korkuyla ümitde ol. Hem kork Allah Teala'nın kahrından, gazabından, hem ümidet Allah Teala'nın fadlından, rahmetinden. İkisinin ekberaymi. İkisine de ol. Götürme hiç rica u havftan ra's, yakin bil küfürdür. Hem emnu hem ya's. Götürme hiç rica u havftan ra's. Başını şu umid etmek bilen gorkmakdan başyňy gallyrayma. Anyk bilgil ki küfürdür diye. Hem emin Allah Teala'nın kahrından, gazabından arkayn bolmak. Hem yaş, hem Allah Teala'nın rahmetinden nämet bolmak. İkizem asla dogry dälir. Senin aldyňdadyr peýda iki ýol, biri oň gol sary, bargay biri sol. Senin öňünde peýdadyr iki ýol. Eshab-ül yemin we eshab-ül şimal diýen ýol. Bir oň gol sary, bir sağ tarafa, cennet tarafa bargay, biri sol, bir çep tarafa, o dowluk tarafa akdiýan ýol. Öňde iki ýol bar. Kişi bilmez kıyamet deştide biter bende iki ýoldan kaýura. Hiç kim bilmez kıyamet düzlüğünü gider benne iki ýoldan kaýura. Bu iki ýolun haýsyndan gitjegini hiç kim bilýänler. Eger sansyz ata kılsa Hudaýyň, behişde adyny işigin sirsepaýyň. Eger sansyz bagşaşlar etdi Allah Teala'ň senin. Adyn behişdeniň işigini sirsepaýyň, aýagyň işigine batsa. Garış yol galsa cennet etkeli tof, burungudan ziyade eylegil havf. Bir garış yol galli cennetini aylanı vermelinni, tawaf edivermelinni. Adın behiştin ağzında doğursun. Burungudan ziyade eylegil havf. Korkun önkünden beter olsun. Ne'ûzu billahi ol bargan yolundan, eger gaytarsa ne gelgey golundan. Göre. Ne'ûzu billah, Allah saklasın bizi. Ol baryan yolundan eger gaýtarsa näme sen elinden näme geljek? Eger dogzak lebinne bolsa paýyň, umid etme gafurdur Hudaýyň. Eger dogzakyň gyrasyna kenaryna lebinne bolsa paýyň aýagyň, ene dogzakyň gyrasyna ertdiler seni. Umid etme
gafırdır Hutaýym, günäler geçýändirsen Allah Taala. Ajap ermes eger gaýtarsa annan, nasip etse behiş jawdandan. Näme zat boljakmyş egerde dogdagyň gyrajygyndan gaýtaryp behişden jawdan hemişdelik behişden nesip edäýse. Eger üstündäki 7 tabakny gezip derseýlesen 70 tabakny, eger sen ýokaryňdaky 7 gat asmany gezseň, gezip derseýlesen, her hili ilmlary alsaň 70 türlü tapakny, 70 türlü ilm alsaň, tapak alsaň, melaýikdek eger perrende dursen, yaqyn bilgil ki ahir bendedirsen. Perişteler ýaly eger sen ganatly uçýanam bolsaň, anyk bilgil ahir sen bennedirsin. Senin atyň we zatyň benne bolsa, niçik hawf eylemey jan tenne bolsa, sen adyň, zadyň özüň benne bolsa, niçik hawf eylemey, nähili gorkmardyň sen jan tenne bolsa, janyň bedeninde sen gorkma, nähili edersin. Erer gulunyň işi gorkunçy zary, kabul etmek eýgamnyň ihtiýary. Kulun etmeli işi hawf bilen zarlamakdan başga etmeli işi ýokdur. Kabul etmek eýgamnyň ihtiýary. Eger affetmese biçaredir sen, haýu ýol diýse aňa baradyrsen. Eger bağışlamasa sen dilinden zat gelýän hiçlatsyň sen, biçaresin sen, çare ýokdur sende. Haýu ýol diýse aňa baradyrsan. Şu iki ýoluň aýtyndan ýöre diýse şoňa gidersin. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed ve ala Rabbena atina fid dunya hasenatan wa fil akhirati hasenatan wa qina adhaban nar. Allahümme